Arkadaş şäherine watanmyzyň beýik garaşdyrlygynyň 34 ýyllyk bayramçylyk münasibetli aýdym sally dawara giň orun berli. Arkadaş şäheriniň başwaýdak meýdan satynda azaýyp seni münasibetli guralan medeni köpçüliklerin şäherler Türkmenistanyň döwlet senatynyň ýerine ýetirmek bilen utgaşyklykda döwlet paýdagynyň galdyrylmagynyň başlandy. Muň özi ýurdumyzda milli mukadderetliklere aýratyn gadyr goýulýanynyň we şäheriniň asly däwe öwürlendiginiň aýdyň suwutnamasy. Döwrwaplyň Amatlyň we ýaşlyň nişany bolan Arkadaş şäherine ýaýwanlandyrylan bayramçylyk dawralary uly joşgun, belint ruhy betlenen aýdym saatlar hemde tans we folklor toparlarynyň çykyşlary bilen dowam etdi. Ýurdumyzyň gazanýan üstünliklerini wasp etýän joşgunly aýdymlar halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we uly dawralary öňüne jemleýän şanly toýlaň sinasy bolup ýanglandy. Ýaýwanlandyrylan çykyşlar garaşdyr. Hemişelik bitarap Türkmenistanyň şöhratly ösüş ýoruny. Döwlet başlanmydyň ýol durmuşa geçirilýän merdana ata-babalarymyzyň mukaddes ýörelgelerine, parasatly hemde insanperwer däplerini esaslanýan parahaçylyk söýjülikli siýasatyň aýdyň netijelerini hemde garaşdyrlygy bolan bu ýönjüň ýurdumyzyň we halkymyzyň mertebetini belinde gallarýanlygyny beýan etdi.